Näme üçin hiç kim bu territoriýa eýçilik etmedi. Ýewropanyň merkezine ýerleşýän bu ýer Vatikan şäherininden 2 hisse uly. Ençe meýilla hiç bir ýurdun eýçilik etmedik territoriýasy bolup galýar. Ýöne näme üçin beýle? 19-njy asra dolanyp barsak, bu sebäp dollugyna Awstria-Wenger imperiýasynyň gödegçiligini nedi. Dunay derýasynyň günbatyr tarapynda ýerleşýän Horwatlar ýaşaýardy. Günnäwür tarapynda bolsa serbler. Meseleler Awstria-Wengerler Dunay derýasynyň uğruny ütgedip, onu ulatmak kararyna gelen soň döredi. İngiliz urşundan soň Awstria-Wenger imperiýasy dargady. Bu sebäpden iki hem Horwatiýa we Serbiýa Ýugoslawiýanyň düzümine girýärdi. Emma 1990-njy ýyllarda Ýugoslawiýa hem dargady we Horwatiýa bilen Serbiýa iki aýra tün ýurt boldy. Şondan bäri bu iki ýurt terhet meselesini aralaşyp bilenok. Horwatiýa terhetiň Dunay derýasynyň öňkü uğru boýunça gitmeligini öňe sürýär. Serbiýa bolsa häzirki derýa uğruny terhet tasaplaýar. Şonuň üçin bu ýerde ýerleşen territoriýa hiç bir ýurdun resmi topragy däl. Şunuň ýaly videolaryň dowamy üçin kanala agda bolmagy, like basmagy hem de kommentariýlarda öz pikiriňizi ýazmagy ýadynızdan çykarma.